Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 3-nji noýabr 2025-nji ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimiz diňe ýurdun içinde ýagny Türkmenistana degişli bor, şoň üçin bir topar meselelere gaýtadan dolanyp gelmeli bolýar. Ýadyňyzda bolsa, ol soňky geçiren Oşadyrnak üçin halk maslahatyny orta bir ýa-ni Balkandan ýa-ni Nebitdagdan bir aksakkaly çykaryp, ay bile ene aylyk güllüklerimizi köpertmek gerek, pensiyon pullar köpertmek gerek, studentlere gollaw gerek diýen ýalterde çykyş etdi. Özüm ene men hormatly İl Ýaşul diýen adyň eýesi döşünde bir kysana demirçegi bar, ýa-ni aňyrdan peşkeş alan ýalakalyk üçin. Sonra men gurrun ýygyny ýetmek üçin o jaň etdim. Nebitdagdaky tanış bilişleme, sonra o taýdan bu taýdan maglumat alınmaly. Ol ýaşuly diýilýäni, ozal men aýdypdym aslında şol çykyşda, şol zalyň içine ýygnanýan 4200 adamyň hiç birisi bilen ne halkymyzda, ne milletimizde, ne de bilen ne beresi hiç birisi halk bilen baglanyşykly ýeri ýok, peýda beren ýerlerim ýokdur. Olar diňe şu öz başyna ýaşap beren aýratyn kasta, ýokarsyny Berdi Muhammed, olaň tohum tiýji, bilen aşagyny da güýç ulunjalaryň aşagyny ene şoşulan getirýän, şo zaly ýygnaýan adamlar. Ene şo çal saçyň men aňyrsyn ýerlap sorap bildim, ene anyklandy adam şol. Şol orta çykyp bize pul gerek gelýän adam bilýän kim? Bir döwür Türkmenistanyň içeri işleri ministri bardy, Poron Berdiýevdi. Oň asly Gyzlar Bada raýonundan. Ene şol Niýazyň öňünde ýazylyp ýatyp, atam diýip edelenip beren adam soň Niýazyň türmege basyp, türmede öldürdiler. Ýöne diýjek bolýan adam Niýaz we Poron Berdiýew ullany 100 miňlerçe beýguna adamlary türmelerden çykardy. Her hepde de amon gelip kameralarda otururlar, öldür ýalyensdi, kimi öldürdiler, kimi maýyp edip gitdiler, ine onu eýrarly illesleme öz çykyşlaryny aýdyp beripdi mundan 3 ýyl odan. Ine şolaryň ýol başçysy bolan, MBD-ň başlygy bolan, içeri işler ministri bolan şol Poron Berdiýewdi. Bu çykyş eden garry bolsa, Poron Berdiýewiň aýallygonyň äri, ýagny giýewsi bolýar Poron Berdiýewiň. Görýän bular hemmesi götte çatyk birek bilen otap üýtgeşik adam getirilen ak diýeniň sebebi şundan ibaret. Ine görüp dursuňyz, ol näme üçin beýdi kakele ýani? Demek Niýaz we Poron Berdiýew ullany soňra türmege basyp o taýdan ölüsini berdiler, bermediler bilemok. Öň şu taýda öldü. Inni muny bolsa, giýewsini bolsa, Gurban ullany ýa ogly bilen Munum ýogadyr ýa özel kadar bolly. Näme üçin şu taýda teklip edildi diýilen sorag bardy. Muň iki sebäbi bar. Birinji sebäbi ozal Gyzlarbatdan bir aksakkal çykaryp bize gazymyz, suwumyz, nämämiz mut gerek biz gulýaly ýaşap aýryşalar diýdi. Şoň agdy bilen şonu görüledip halkymyzy ozal alýansa ujypsyz ýeňilliklerinden mahrum etdiler. Inni bu garryny orta okladylar, iki sebäp. Birinjisi barlak görmek üçin. Halk şuna sesini çykarmadan oturýarmy, ýa garşylyk görkezýär. Ene halkymyz dürli ýerden, dürli kanallardan, dürli ogurlardan, dürli adamlaryň üstü bilen, dürli ogurmalaryň üstü bilen aýgatly garşylygyny beýan etdi. Şu bolunak. Bu uly jenaýat biz muňa garşydy. Onu ýan bildiler, temperaturany ölçäp gördüler, halkyň ahir gazabynyň çeni çary ýok, şoň üçin onu goýup bolsyn edýärdi. Ene bir tarap, birinji tarap. Ikinji tarap, Urwan Gulyň ollellim ogly bar. Ene oňa bir kör awry döretmek üçin, ene o ýaşyla şeýdip çykyş etdi bol. Ýok. Men o zada razyda, men halkyma kömek etsek, şol 10% saklap galjak diýen sözü bilen şeýtdirip halkyň içinde özüne bir awry ýa kör awry gazanjak bolýar. Ol 10% götürýän ýani ol halka sowgat berýän zady da ýurtdaşlar. Ol her ýyl inflatsiýa düşüpdir, ýa-ni haritler gymmatlapdyr, hyzmatlar gymmatlapdyr, iş ýok.
Ine şon üçin şu ölmedi öldü bolsun diýip şu inflyasiýa garşysyna her ýyl şu 10 göterim goýýarlar. Inflyasiýa bolsa belki 20, belki 30, belki 50% ösdiýändir her ýyl. Olarda dogry maglumat ýok. Hep statistika emesi guramasy işlänip Türkmenistan. Statistika ýok. Şon üçin bular etjegine de otyrlar. Indi iki taraplaýynam şol adamy ullanýarlar bolar. Son görýän görse halkyň gaharada we indi oglun çykardyr hakykatdan. Ine biziň diýen prognozumuz aýan boldy. Ya amal boldy. Oglu çykyp otaýdy ýok. O ýaşyl näme diýenem bolsa men halkyma kömek etjek näme etjek diýip so 10% saklaýan diýdi. Ine bular ýok zady bar edip görkezýärler-de. Indi halk maslahat diýen jenaýatkar toporny o bir kanun guramasyny kimleriň oturarlygyny kimleriň çykyş edýänini kimleriň näme teklip edýänini birini açyk görkezdi. Galanyn şoň ýaly. Ya şo taýda şoň hyzmat edýärler, ya şoň hyzmatkarlarynyň doganlaryny ya iýlen çalany. Üýtgeşik adam ertinmi ýa-da. Indi mundan 2 ay gozul owul wagt Saparağı ýanyňky ýoldaşlar bilen men kardeşlerimiz bilen çykyş etdik. Türkmenistanyň hazinasy bar edi. Ya gaznasy bar edi, ya gory bar edi. Näme diýip aldysaň ýurt uly bolansaň dürli künjekde dürli adym tutýarlar. Ene hasabyny çykaryp berdiler. 30 ýylla aýdar şo geçen 30 ýylla döwlete yani döwletiň gaznasyny ya hazinasyny tölenmedik salgyt pulun möçberi 750 milyar bir tarapdan ýene de 750 milyar ikinji tarapdan gelýär. Jemi 30 ýylda 1 trillion 500 milyar dollar halkyň ağzyndan kakyl alınıp hazinasyny akydyrıp görnýärlere çykarypdylar. Şoňa hasabat berýän hökümet ýok. Hökümetiniň baş tutany. Sebäp hökümet diýlerini hemme adamlaryň pikir bir adama baryp bermediýär-de diýýär. Meselem Ozul Niýazowdy son Gurbanguly muň ogluna üns berýänim ýok bar. Hemme zadyň emesi eýesi ýa hojaýyny ýurduň halkyň milletiň şo Gurbanguly görkezýär. Diýmek şol ähli gazdan, nebetden, beýleki ýerasy, ýerüstü ýurduň daşyna çykarylyp importa satylýan önümlerden hani gelýän salgyt ya girdejek, nirde ýerleşdirildi, kime harj edildi, nira goýuldy. Hani döwletimiziň, milletimiziň gelecekki nesiller üçin aýryp goýulýan hazina puly. Ana Norwegiýa kapitalymyzda şunun ilat sany Türkmenistanyňkydan bir sahel köp bolmasy şumal olarda 5,5 milyon ilat bardy. Bizde kän bolsa ýurduň daşyny aksy bilen goşamda da 4 milyona ýetene. Ýurduň içinde 2,5-dan kän ýywa diýerlerdi. Dürli çeşmelerden maňa şo habar gelipdir. Diýmek, dünýäde 4-nji ýerde gaz satmakda duran Türkmenistan o bir 4 milyona ýetmeýän ilaty näde eklemeli? Eger şo pullar gelmeýän bolsa, ýa-ni ilat özüni näde eklemeli? Hanı şo pullar nira gitdi? Şol gaznada bolmaly. Saparağı bile düýp teýkary bilen hana orta çykaryp goýdy. 2-3 gezekine gepleşigi çykdylar ýigitler bilen. Aýdyp berdiler. Her sagatda näçe milyon gelmeli şo nebet gazyň satywyndan gazna her günne, her hepdede, her aýda, her ýylda. Ene dur hemme çykdylar. Şonda mene ýanky saýtda goýarlar ýigitler şol aýlanıp durar ýaran Norwegiýa keli. Ýöne o taýda döwletiň, milletiň gelejeginiň girdisine dip görkezip durdy. Her minutda aýlanıp durýar sekundda şol sifirler. Bizde bolsa her sekundda, her günne, her aýda, her ýylda ýitirýän halkymyzyň ýitirýän puluny görkezerler şo taýda. Şonu goýdy bol saparagy orta çykardy bol, bilen zähreti ýarlanýaly boldy. Sebäp 30 ýyllap şolardan hani hazina özü, hani hazina gelen girdeci, hani bir nebet gaz beýleki ýerasy ýerüstü baýlyklardan gelýän girdeciler, nirde? Ine şo soragyny orta çykdy.
Oňam hasabyny zapara çykyp berse bu ykdysadyýetçi o dünýä birjalaryny seredip gördü. Beýleki döwletlerde näçe salgyt bar. Şol çykaryp satylýan ýanky nebit gaz mesela puwdagny. Beýlekilerini almaň dedi. Ene 750 milyar göne guruluk ýene de şo 750 milyar şonun daşynyň gelmeli girdesi. O iň pesini hasap edip alypdyrlar. Hani şuna kim jogap bermeli? Hani bir satılyan yarası baýlyklary goýulmaly salgyt, onuň meşhur ýa mukdary. Kanun bar mı? Ýok. Men meselem gel alym Türkmenistanyň almakçy 1000 tonna aýda şol benzin. Bahasy näçe? Men şonna baryp şol hökümetde oturarlar bilen dilleşmeli, gürleşmeli. Olar aýdy, "Bolýam cehennem men size şunu 10 milyon dolara bereň. Ýöne sen şol 2 milyonu bize ber, senim onun 8 milyon allygyň bolýar. 10 milyon bilen hasaplap görende, menem alywçy bolup getirip öz ýurdumda satsam, men onu 30-40 milyon peýda görýän. Ene şeýdip söwda edýärler öz aralaryny, o taýda hökümetiň guramalary, edaralary, gulluklary ýok. Onu hasap alyp, ya sonra onu hasabatda görkezleri, aylyk hasabatda, ya kvartalmy, yarım ýyllyk, 1 ýyllyk büdjetden hiç ýerde görkezlenýär. O ýygnyňa hökümetiň ýygnagyny geçirdimde o 10 sanyk samsyk ol aňyrda ekranada olaň näme diýenim bellidi. Ýyllar boýy Gurban bolup gelelber orada agdyny mümkinledip dur. Şo bir surat, şo bir adamlar, şo bir eşigini. Müň oglam agdyny açyp agdyny ýumaýan näme diýenim bellidi. Hormat kabinet näme agdalar diýe bol ýydy ýok. Kalan ene şu iktisan diktir aýdyp beri. Türkmenistanyň siýasatyny meclise möredana, halk maslahatam, hökümetem, beýleki gulluklary şol iktisan diktir ýöredi. O diktira da dimer sözlerini ýazyp berýär, ene Viktor Kharamowdy. Şuňa çel, şuň kim ýazýar men onu bilemek. Ýöne ýyllar boýy Niýazyň döwründen bäri hemme işi şol ýazyw işlerini ýazýan ene Viktor Kharamowdy. Türkmençäni ol köp türkmenden has goýulýar. Ene şeýle ýagdaý. Enni şu taparagan aýdan getiren sanlary bomba ýarlanýan bolup ýurdun için. O nähil beýle bolýar. 30 ýyllar biziň agzymyzdan biziň nesibämizi kakyp alyp nira ýok etdiler bular. Şunça milyar, şunça trillion dollary. Indi şonu sorag etmek üçin mene aýdyrly 1-nji ýanwardan başlap biz talap etjek. Şu 1-nji ýanwarda näme girdesi gelýän bolsa günnelik hasabadan berýär şol hökümet. O geçen 30 ýylyň kynyň nira harjadylipdir, onu çykarmak aňsa tapylar olup opullan gitjek gerýär. Kime peşkeş beripdirler? Onu Adil Sud prokuratura täze Türkmenistany sorar. Olar hemme degişli Gazpromynyň beýlekisiniň kasada oturarlardan. Ine şu zatlardan halkymyzyň ünsüni sowmak üçin olar hokka çykaryp başladylar ýurtdaşlar. Birinji çykaran hokkasy hana şu mahal Lewapdanam habar gelip dur, Balkandanam. Polisler öýün aýlanýar diýe şo maşinlary serediýär. Haçan aldyň, näçinji ýyl getirdi. Registrasiýasy haçan, manada näçe, renki nähili, kim eýesi boldy, kime sen dabernas berdin, kime bermedin. Ine bular şu zatlar bilen halkyň ünsüni sowýarly. Hep halk aladadan çykmasyn diýip. Sen ýylyň garajda duran maşini bilen ne işin var? Ene nebitdagda öýün polisler aýlanyp berdi. Aç garazyny men maşynyň görjek diýip. Ay ho, ol hereketde durman garajda yatan maşin 1 ýyl 5 ýyl. Sen baryp şonu açmagy, görmägi sen hakyň barmy? Sen polis bolan dedi. Hani prokuroryň emri beren görkezmesi. Barın barlan şu taýda öýün dökün garajyn barlan diýen ýöretdi. Order bolmaly. Barlag üçin. O ýok gel han men geldim gapyňy aç, men garajyň barlajak, onu barlajak. Maşinlaryň nomerini ýazyp alyp diýer soňdy salgyt salýarlar diýip. Ene halka şu aladadan çykmasyn diýip edilýän oýun şu ýurtdaşlar. Sen ol ýylyň şahsy emlägi bilen şuň onu bir kanun bar
o kapısını depip garajını açıp içindäki näme bar näme ýok serediýän bolsa o bir öý dökme bolýar. Oňa da prokuroryň sanksiýasy gerek. Kanun şonu diýýär. Onu men niýeme? Ýöne näme üçin ol kanun gödek bolup baryp milletin öýüne barlygy bilen barýarlar. Bugun maşynyň garajan çykaryp alyp gidýän bolsa-da erti gelip aýalyny alyp giderler de öýünden onu sen sesini çykarman ýene de oturjakmy? Polisiýelidi. Bu utanç bolýar barynjydan halkymyz üçin, ikinciden ozal näçe edip öwran aýtdy. Eger gapyňyzdan bir kanun ýagdaýda gelýän bolsa, prokurordan orden bolmasa, görkezme bolmasa, gowy. Egerde de berin maňlaýyn. Olar şahsy emlägiň ýa howlyň ýa öýüň ýa tamyň ýa garazyň içine sizden bir ruhsat girmäge haky ýok kim bolsa-da. Ruhsat diňe şol prokuroryň tasdiklan kagazy ýa pastanawlenýasy. Düşýänmi? Şonun başgaça hiç bir zat ýok. Onuň getip eliňizde gowşurmaly. Ene şu sebäbe görä biz bilen şol real barlygy işim geçirýär. Ýok. Bular gel senne ýok. Men hal asgarazyň hemle bilen açyp içinden maşyn dörjelep içinde näme gözleýärler? Tamunanyň jerime salýar sen maşyny irenke eýleken, ene dabernastyň beýleken, nomer eýleken, sany beýleken, ene milletten para alýarlar ýene de. Başga ýere pullary ýokdur da ýemeden halkdan alar. Şeýdip halkymyzy şumal şol gozgalan iň wajyp meselen beri şumal hadynaly mesele şondan ünsün soýýarlar. Halk soramasyn biz 30 ýylda nira ýok etdik şunça puly diýip. Şeými? Ondan ola bir indi daşyndan ýene bir hokka çykarýarlar. Ol näme maral durdy dip aýdymçy bardy, ýerde ýöne şumal ekspert bolup oturdy da ýanky şol ýaşlaň emesinde konkursyna mı ýa bäsleşigine mi? Şonu aňyrda görülýär ýörüýte halkyň ünsün sowmagy üçin songa diýişärleri ýerden bir garşy ýokarda ýörýär diýip halkdan, beýlekilerden. Bak, ýurtdaşlar, ol maral durdy bar, diňe oda şol döwrüň şol sahna işgärleri bar, ýa merkezi telewizionyada çykyş ederler Aşgabatda ýa şo taýda şoňa meňdir. Şol döwrüň gelin gyýlar diýen ýa gyýlar diýenmi? Şolaň aglabasy Niýazyň elinden geçen, ýa şoň düşegünden. Niýaz onuň ýerinden üzmek üçin öýken illigini çurdy. Şondan bilýändir olar aýagymyz ýerden bir adım ýa bir garşy ýokarda diýip. Hana bar suraty maral bilen Niýazyň sahnada duran nähil görnüşdi. Ýanky bir Cemal Saparova da şoň geldi. Özü var şol ansamblyna ahly gyýlaryň köşkden geçirip suwutnama bar oňa. Ýöne on bir ýurda baramyzda halkyň öňüne çykarmasak şu taýda çykararmyzyň peýdasy näme? Aýdyp ömmerdik Mar welaýatynyň näçe gyýlaryň ýok edilerini. O taýdan ulan Türkiýe çykardylar, Türkiýeden hem araplara satdylar. Ýygyna dolanan ýok şo gyýlaryň köpesini. Howaslar şuny çel ýetkesen gözläp berdi. Ýöne utanç bolandan soň halk ýüze çykaran şuny ýöne çykararlar. Wagty gelip o Cemalym jogap bermeli bu zatlara. Ondan gözel şagyly bar. Ene şol olum badyr, ýigitler bar bolsa şu taýda oňun suratyny goýup, o ýeme Niýaz çykyrdy, Perman prezidentiň zynjyry diýip, boýnuny da kalyan gazyl zynjyr. Şo birinji zynjyry Niýaz şo gözel şagyly ýan boýnuny dakdy. Olam şol erap akyp gülümserap boýnuny Saparata näme de sensiz men nädip ýaşaýyn. Sen näme indi bu kul? Gurban gulyň öňünde ýazyp ýatyň ogly bilen. Hay haram. Bular lewdem ýok, sözem ýok. Bularda hiç şeýli duralgy ýok da. Edip oturan işlerini görsen, cenaýatlaryny görsen, depesasyony işi. Şoň üçin ol ýemänim sün koplany ýalyp ýanky maraly okladylar orta. Niýasy elle ýetip barýan denany. Näme gerekdi? Şol
Yankı adamların ünsünü şu hasabattan soğumak için. O cenayetkar topar hükmen hasabat vermeli. Nire yitirmedildi. Şunça milyard ya trilyon dolarlar. Sorulacağım hakikat. Şonu halk gurrun etmesin deyip, gıybat hükmünü hani maralok ya hamal ol yerden bir adım ya 1 metr yukarıda tutacağımız. Ay ho on toğsan näsin zeyle niye uçurup diyor, şonu görmeyini şunu görüyanın. Ya gerek mi şunu kun çıkarmak orta? Olama inni oğlu yörüp gıy çıkarandı. Şöyle der mi? Yörüt ediliyor. Halka da ursat berýärler, indi şol çok dolan diýenler, ay yerli yerden çykyş edýärler, yigitlermi, gıýlarmy, ay ine şey diýdi, halkdan üýüne ýaşaýa, ya 1 metr ya 1 adım ýokardamış ya 1 garş. Aslynda yerin teýine sokdular 34 ýyllap, ey millet. Siz şoň gurrun neden zatda indi gelip bir zenanyň gurrun ne diýäňiz? Siz näme ejide ganym bolýaňyz onda? Ha näçe Gurban Gulun ya oğlunun ya tohumnun on yegerlerinin ya önkol yetimçan gurrun neden zatda gelip beni maraldur diýen gurrun ne diýär. Ene şu gaýratly bollugyňyz mı şol? Hani hadinany soran, yitirmedilen milyardlaryny soran. Kim iyi çıkpana Ýewropaň tersen aýranyp bütün dünýäni döwletiň samalýodun men, ha? Ene sorak ştaýda ýurtdaşlar. Şoň üçin men diýjek bolýan adam şol hadyna gelmeli puly nira ýok edildi. Bulardan ýerde geçdi. Ene soruljakdyr jogap käçiligi. Gitjek ýeri ýok bilen hiç birsin. Onuň ýene de bar bir zat ştaýdy. Aýdylmazda bular inni ogurlaryň nirlerde yerleşdirjegin bilen akly. Orsiýet bolanak sebäp inni bilipdi, çaýkanypdy, bugun bolmasa erti o döwletin darlamaly. Näme? Dep ulu zady ýykyp kiçi zady saklap bolanak diýip men bunu 30 ýyl odulaydyk geçdim. SSR ýykdylar, innem şu Orsiýada saklajak bolýar imperiýa hökmünde. Ýa-da ýygyna gaýtaryp aljak bolýarlar. Başarmadylar. O ölükden Zhirinovskiň aýdan zatlary bar. Biz SSR täzeden dikeldiýär, ýol SSR-de Ors imperiýasyny näýdi. O beýleki respublikalar bar, olar enne diýil, öz başda respublika bolman, ene Orsiýada tabi vilayet bar diýip aýtdy. Şonu metdiler. Hani Türkmenistan Orsiýadyň ene bir vilayeti, öz başdaklyk ýok, garaşdyrlyk ýok. Emme baýlygy erinden aktyryp oty, ahlisem gidip oty, Orsiýada mı, Hytaýa mı, ýene bir ýere mi? Han hasabat halka berilýär. Ýok. Ene şoň üçin inni bular nädip howa şu halkymyzy ağlap Türkmenistany inni lük bölügine Orsun eline tapşyrmakçylar. Şoň üçin Şumal Türkmenistanyny täzeden Ors mekdeplerini açyp başladylar. O mana habar berilişine göre 30 golay rus dilindäki telewizion programmalary bar. Türkmenistanyny orslaşdyrıp başladylar ähli. Diýmek, ýene de halkymyzy şol paxta meýdanyndan çykarman, şol taýda ölüp biter ýaly derejä getirýärler. Ol Türkiýanyň açarlaryny ýa wideler denem şol riyada şu çıkan adam şu taýda galsyn, şu taýda da ölsün. Ýöne ölýän çady şu agdyny gadanyny onuň agdynyň haqqy bolup, ýygyň naqqaralary eklesin, saklasyn, eklerni. Şu taýda da olar o taýdalar bularyň bärde diýen niýet bilen edilýän ýa ýöredilýän ene şu jenaýetçilikli siýasat ýurtdaşlar. Gysgaça men şonu ýetirendim. Onuň ýene de bir aýtmaly zat bardy. Bir ne görýän Orsiýetde giýip bolanakda. Ine olar ogurlan poluny ýykyljagyny bilýär. Ondan nira uğrasın. Hytaýa uğradyp bilen akly sebäp bilen özler Hytaý dilini bilen barsa Hytaýlar ony Uýgurlardan näme görjekler? Bular ýok etjekler. Elinden pulunu aljaklar. Onun üçin bular şu mahal şu Dubayda Arap döwletlerinde, Malaýada mesken tutup başladylar. Maşgalalaryny şu tak göçürýärler. 70 neberelik ýerlik pul ogurladylar. Özlerine şoň gitdiýsen özler gaçyp gitjek, ýöne bular Putin goý beren, men diýençe oturarsyňyz. Şoň, onşoň şol näçin ýa-ki Thomas Gurbanow başlan gölmelen bir çaý ortaýa.
Nira gitti değil. Monte Carlo var kaydı. Onun territoriyası 2 kvadratlı kilometreden var. O tayda dine baylar yaşıyor bir şehirde. Dünyanın ahir milyarderlerin şu tayda, milyarderlerin şu tayda. O devlet değil ya da o da bölünüp elinden alınan köp bir territoriyası. Yine bir şehrin içine alıp durdu. Dasta uğradım şu Fransa'nın yemedi oldu. Territoriyası. Manaka seyretseniz yine görürsünüz. Yine kurban olu şu takbali. Niyem için? O şu monarkı var Prins Albert dip. Şoma var bir halça soğut berip mine o başına yaptın sen halçan. Olu milyon trilyon dolar ruvatıyla o şehrin içinde. Dünyanın hem milyarderi, milyoneri şu taydı. Yine bir at kaytarım yerde 2 kilometre teritoriya bari yok. Neyem için giden rödiyor? Şu Türkmenistan'ın oğurlan milyardlarını şu tayda yerleştirmek için Manaka'da. Onu kriptovalyuta vuracak mı? Pul bilen mi? Yani şu tayda Yevrosoyuz karar çıkardı. Geçen yıldan beri Manaka'da pul yuvalıyadı. Yani oğurluk pulları yuvalıyadı. Bir kananın üstüne mi açtılar? Amerikalılar bilen İngilizler. Kim neyme koyuptur? Bilim gidecek yeri yok. Açık bar kaydanı koyuyorlar aytan. Beylekileri hasaba diyor, öyle oturup dünya kurumaları var. Yani neyem için barıp kayıttı, kim bilen doğuştu, o böyle Prins Albert bir ama o beyleki kölügöde oturan milyarderli var. O milyarderlin şehri aslında seyredin hani Manaka'nı, Monte Carlo'nun neyme var o tayda görürsünüz. Şenol, yine Urwan olsa tak bar kayıttı. O onun yanına da yani halkarı cenayetçiliği ilerleyen kurumu Orsiyadan 1 milyarderin çıkardı o şotak oğurluk pulları yapıyorlar için. Bunun gidecek yer yok. Yine şu halktan oğurlanan milyardların bir böyle o yerlere çıkıyor demek. Onun hesabı öğrediler. Gidecek yer yok. O bir Dubai'ye çıkarılıyor diye bilim tapılar. O dolar gerekkel, onları yemede gerekkel, Euro. Bunları şu mahal kriptovalyuta gerekli yapın görünmeyen diye. Yok o kriptovalyutan yörede oturan halkarı uramalar, banklar, kerhaneler vardı. Hemmesi bilip dura nira bilen katmayan ya nira geçirleyen. Taparlar geçecek yer yok. Onun yörede halkarı yemeler var, uramalar ya edarlar deyip aydın. Sol önkü yankı bir ne diyeyim daşarı kullukla bilen işleyen adamlar pensiya çıkanlar harba adamların bolup bilýär, olar diplomatik kulluğun bolup bilýär, aňtaw kulluklaryň bolup bilýär. Şol adamlaryň ýörete birikmeleri var. Olarda kompýuterda hemme ähli ýurtdan maglumaty var. Haýsy ýurtda näme näçe öňürilýär, şol öňümiň näçe ýurdun içinde galýar, näçe ýurdun daşyny çykarylýar, çykarylany kimiň adyna goýulýar, çykarylan pul ýa salgytdan geçenmi ýa ogurlukmy? Ine şonun ogurluklaryny ýa bolup kompýuterine dur. Şol sany Türkmenistanyň haçan Türkmenistanyň kanun döwlet gurulanyny diýmek şolary ähli ogurlugyň 5%-den bersen galan 90%-ni alar ýaly hem adresatlary bilen kime nire haçan geçirildi şo pullar sen öňüne goýa ähli maglumat. Ana onsoň sutlaşda alyr. Ya olar getir elini götüreden de Türkmenistan goý jogap berseler. Ne bereleri bilen. Şoň üçin dünýä daryldy indi. Şeňin o öňküýäli o arşa gitdi diýe 6 aýlap ýok. Indi 6 sekundda dünýäň o çetinde bir zat gopsa bärde ýem ses eşdilýär. Şu sebeplere göre indi o biz aýtjak bolýan men size aýtjak bolýan zadym ýurtdaşlar ýa ýetirjek bolýan maglumatym ýa-da haýyşdym. Şu nira ýok edildi, hazyna gelmeli pullar. Şunu gatberk soramarsın. Her bir adam öýdýär. Oturup oýlanyp pikirlerin nira gitdi. Şu sizin garyplygyňyzyň, sizin şu keselçiligiňiziň, şu sizin gysga ömrüňiziň sebäpkäri hana şol hana gupbaly köşkde oturan haramzadalar. Sizin ırsyňyzy aglyňyzdan kakyp alyp hana görnýärleri karşylap berdi.
haçana çelli şu zatları gözümek gelmeli. Ya haçana çelli şu zatları çekip çıdap gelmeli. Ene soru. Elbette bu soruga jogap gözleyen iyleşlemeden sany gün saýyn artyp otyr. Maňa olgun Aşgabatdan jaňa dy diýerler. Ýaşyl bedeme ýadadyk şutaýdy Aşgabatda ýaşaýanam bolsa. Bir aýda 100 ya $150 gazanç etmek bize gaty kyn iş ýa. Şonum tapdyryp duran bagtda ýa-da. Ene Aşgabatda şeýle ýagda ýurtdaşlar o ýurdun o künjünde ýaşaýanny ýaşaýan adamyň durmuşy barada aýdym oturmaýdy. Bolly bize ýeterlik herekete geçmesek boljak galip maňa jaň etip aýtdylar. Aşgabatdan gelýän habar şol. Başga da bar. Başga da kan gırakçetini oğullardan çekip çıdarýar bolmady durmuşymy diýip. Ýöne men şu soňky gelen habar aýdy. Şoň üçin milletin bir bölegi eýem düşünýär. Näme bolup geçýär? Bu halkyň ýeňsesinde nähili bular siýasy oýunlary edip otyr, nähili ýa-ni bu ykdysady ogurlyklary edip otyr. O taýda da kim ullanýarlar diýip? Aýdymçylary, ýa-ni ýazyjylary, o jurnalistleri şulary ullanýarlar. Perde edip. Şularyň adamyny teklip edýär. Aydın maňa bir düşünüp biljeňiz barmy? Aydymçyny Cemal Saparova teklip girdi. Täsgeýdiň sultany dedi. Sen şunu şu seter gygyrmakan alyp bir Türkmenistan konstitusiýasyny okap gör. Şonu sen üýtgedip bilýärmi? Ya agzyna geleni samrak oturma sen hakyň ya hukugyň barmy? Döwleti o köşk şahirlerim der, köşk ýa-ni aydymçylarym der, ýalakalarym der, döwleti ilkinji nowatda ýa-ni kanunçylar, ykdysadyetçiler, soňum ýa-ni juristler şu üç topar beleleşip döwletin kada kanunyny, salgydyny, hazynasyny hemme zady şular kesgitdi. Teklip ediljek bolsa ilkinji nowatda şulary teklip edilmeli. Ya şular teklip etmeli parlamente da beýleki ýerde. Şolardan ses seda çykmaýan bolsa, o sen aýdymçy bol, o sen nädip o döwletiň kada kanunyna düzgün ütkediýär. Ya bular eseremekden ýa-ni depelerini ýeke gram akyl galmandyr diýen görýänler. Bulara bestir ýa-da haýkuşy diýen adamlarym ýok öňünde durup. Ene şoň üçin bu şulatlar, şu jenaýetler bolup geçýär. O bütün dünýä üstümizden gülüp otyr ýurtdaşlar. Bu nähil beýle zat mümkin diýen. Bir aýdymçy çykyp Şumal Şwediýada premier ministr aýyrmaly, ýa paçan premier ministr paçan ýemeden täzin ýedirmeli. Bu nähil o jenaýet ha. Şu söz çykaran üçin orta oňa ýam on mesele 20 ýyl möhleti bolmaly. O döwleti adalysyny çağıryp otyr. Bir konstitusiýon guruluşdan başy konstitusiýon guruluşy ýa-ni halkdan sonra man referendum geçirilmän. Bir adam edýän teklibi bilen bolýa diýip oturmak nähil düşünje bolýar. Dün ondan ýigitlerimiz ýemede şol sonra jogapda çykyş edip ötürdi ýekşenme gün. Şo tagyn biri gelip özü ors ady näme küşüşüm bir hil adı var. Aýdy täsgeýdireliň sultany diýe. Şon şo gaýtalap otyrdy. Şo birini gizlemek üçin ýa gaharmy ýetirmek üçin. Şonu sen bolýar, sen küşüşüm teklip edýän ýüzüň açyp teklip et. Onu kime teklip edýän? Meclise teklip et, parlamente goýşalar bolmasyn. Ya halka referenduma çykar. Näme üçin üýtgedýäňiňde maýdyň ilk başda. Kimden sonra, halktan sonra mı teklip edýän? Ya kelläňize gelen ne diýän? Täs geýdirin. Hani geýdirin täzi, hani göreli bilen nähil täs bolýar. O kelle götürürmü ka o täzi? Geýdirjek bolýan adamyň kellesi. Ne? Bilem ulaqan sonra bolupdy. Bolýar ýurtdaşlar mundan aňryk geçmän şu taýda duran. Ýene de täze habarlar gelse dikkatiňizi ýetiren. Oturun, oýlanyň, pikirleniň ýurtdaşlar. Özüňize gerek degişli netijen çykaryn. Hemmäňiziň öňünde saglyk sag oturun.